Ulqan bir muhakkiklerin, pijüheşkerlerin biri, Rooney White, sonramda qaysı iýerler tahqiq edermiş aýdylýan zatlar. Bir diýipdir, tarihlarda ba jedid köwürmüş. Tarihlarda ba Musa peýgamber kowmy bilen Halije Suezden geçdi. Firavun şu taýda helak boldy. Men şunu iýerlejek bir sernek tapjak diýipdir. Kan bastan şinasta aýdypdyr, baba poljak zatny näme diýip men tahqiq etjek bolsaň derýaýy sorxuň şudur şunu elep çykmaly bolýan. 10 metr 20 metr laýba 3500 ýyl geçipdir üstünden. Bir tahqiqdan ýokarda zatby. Ýok, näçe nefer bolup ýönüme bir sengin bir buçça gerek bir musulmanlyň birde boyun alypdyrmyň. Men boyun alýan diýipdir. Tahqiqy bolsa ediberin diýipdir. Näçe min üstüne perwazly gerek, näçe min aksle gerek mahbara bilen bir sernek tapmaly. Ýerden çykypdyrlar, ýerde gark bolupdyrlar, han gark bolan bolsalar. Bir taýda ba Firavunun Ramses'in mumiyaýşydy cesedde Misirde ba. Ayatçından şu Firavun mıkamşy. Ayatçından ştada gark bolan şomy. Ayaşın leşker gark bolly mıkam. Gelin ilmi işini keşfedeýin. Agar çyndan ba bolsa, kull derýaýy sorxy garş bakarş elap çykmaly. 6 ay zahmet çekýärler. Allah Taala kökleýär da. Son kudret kelamyny deňilmeden çürem. Müslümanlaryň imany artmadan çürem. 6 ay soňra İdil Halije Suezden İdil tefsirlen aýtýan ýerinden bir mercan tapdyrlar, elmas tapdyrlar. Hey begenşip de çutaýlaryň daşyna alypdyrlar. Laýrubi edip laýlaryny sürüpdyrlar. Ataraban çarkı çıkıptır. O da elmasla cavahirat vuruglu. Eyni Firavunun leşkerinin atarabaları. Ağdırttırla, düngdürttürla adam menen atın sümkü çıkıptır fakat. Fakat şu Firavunun inha. فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ derya oları qavaqana, oları helak etti. Allah Teala'nın kelamı. وَتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا İnnehum cundum muğraqun. Hudu Kur'an-ı Kerim. Sen işin menen mol Musa çık taşaryk, göver deryan şodur şuna, ola helak bolup daragajak diýipdir. Ene şila arabalardan çıkan emme taqriban 30 ýyl mundan ozal Fransan maqamatlary ulqan adamlar bir Firavunun mumiyaýşydy cesetke şimahallaba ol ört qara betbaxt bolup ýaty Misirde. Şonu bir istekdirler. Bir termimden çüreyim, muşkafi etmeden çüreyim, bir içini yarmadan çüreyim, o bir näçe azmaýyşlardan çüreyim. Ohum Fransan ulqan professorlary, danışmentleri, bastan şinaslary, bihtirin cerrahlar çağırıp, men istikbal edip de Firavunun şimalky televizyonuna görýän cesedini Fransa eltip de men azmaýyşyň etegine salýaly, gysgarak geçireyim. Profesör Maurice bilan da himmetinin reisi. Ha, bunu azmaýyşdan giýjän bir ýaryny ahir netije şu bolýa, şol betbaxtyň cesedini duýwa ki adamyň cesedine odry duýdy ýok. Deryada gark bolanlygyny görüň ýok. Şima halky Firavunun cesedi de tay jalyp zat. Dogry Qur'an-ı Kerim ha, hawasyňyz jem bolsun. Şima halky Firavunun cesedi de yerin yüzünde, tüli tarihi beşerde Firavunun gark bolanyny bäri 200 ýyl mundan ozal tapyqly. 200 ýyl mundan aňyrda hiç bir ähedi Firavunun cesedinden habary ýok. Allah Taala'dan başga. Firavunun cesedi 200 ýyl bäri bar. Ha, Firavunun cesedini görýäli duýla, içinde daşynda edafarak duýla. Biz belli boldy şol 3500 ýyl mundan ozal bitbaxt bolup gark bolan şu Firavunmuşdy. O hamal profesör Maurice aýtdyr, näzire şu salim galmaly, başgasy kan salim galmandyr. Muň jesedi salim, öýde deryadan gark bolupdyr. Öýde de jalypştaý deryadan çykan moýuna mumiyaýşyda etipdirler. Kafir profesörlüň mirike şoň ýanynamışdyk. Häzir howlukmy diýipdir. Seňe bilaýsyň dogry musulmanlaryň Qur'anyny köp gelýär diýipdir. Ýerde ba Suriye Yunus öýüňde baranda gaýyky gözden daqiqat taş ediberin. Suriye Yunus 92-nji aýat men okyp bereýin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية tercüme etmeyin. Bir vakt tefsir aytdı ki wala masan. Ey Firavun, sen cesedini men salim saklajak ta kıyamata çeli senden soňraklara ders bolsan. Doğru Kur'an-ı Kerim. Fel yevme nunajjika sen cesedini salim saklajak diýipdir Hudaý Taala. Bi bedenike sen bedenini doğru Kur'an litekune sen bolarsan yanak limen halfaka aya inniki öne vesellen hemmesini Firavun cesedini görün ürt qara bolup ýaty bir gün men Hudaý diýen adam inni ilgymyllana inni dilkeplana inni gözü görana betbaxtdan Hudaý bolan boljakmy diýip ders alsallah ve inne ketiran minen nasi an ayatina lagafilun emma köplerçe adamlar ders alanak diýipdir Hudaý Taala. Muris diptir imkanı yok Kur'an'na olsun diptir. Bana diptir 200 yıl veri var. Bana ahirin bir pişrefte imkanatı kompüteri gerek bana. Ondan sonra takılışına 200 yıl oldu. Gelip Muhammed 1000 yıl binden odala etmeli. İmkanı yok diptir. Bolcakla hatta diptir. 1400 yıl binden odala Muhammed etmeli. Firavun'un cesedi salim yatı demeli. Kur'an-ı Kerim'de mi? Yani okuyduk. Danat yança uqut tutman faqat Firavunu ve dawatıptı. Vaqan seni Firavun seni Kur'an'na aytmaly. Evvelin fırsatda İslami keşverlere misafiret edip, "Xudu Kur'an'dan men görjek" diýipdir ulamalar ötürüp. Sure Yunus 92-nji aýany açypdyrlar. Görtdir gözü bilen. Titrep özüni yitirip men musulman diýip Kur'an-ı Kerim barada bir muhaqqiqin miri bolup gitýär. Profesör Muris İman gadan, insafini yutmagan, göre bile özün oda atmagan, mınna bidar geçe görgül yatmagan, ança yatacak sen todip gör bile diye maktun mulişan. Ança todip yatacak sen gör bile. Vakti ki göz bilen görülü öti, vakti ki hiçbir cedili bahsi yer kalmandan sonra, ne menkilik Müslüman doğulu özümüzü güymemek.